Esselamun aleýkum türkmen halkym. Menem bu derýany görüp Murgap derýasy ýadyma düşdi. Wideo çekeýin diýdim, watandaşlaryma ýüzleneýin diýdim. Meňem Murgabyň boýunda ýerim bardy, daýhançylyk edýärdim. Ýöne hiç zada ýetmänsoň, menem ýurt daşyna sizler ýaly çykyp gaýtmaly boldum. Geldik ýurt daşynda zähmet çekýäs, öýümize pul ugradýas, 200, 300 dollarymyz hiç zada indi ýetenok. Ony ýetmez ýaly etdiler, ony bilgeşin edýärler ony. Söwdany diňe ýegenlerine etdirýärler. Islän bahalarynam urýarlar. Şeýdip diňe ýegenleri baýap gidip otyr. Halk gurt bolmaly däl, halk ýitirim bolmaly. Halk Türkmenistandan bizar bolup, her kim başyny çaran ýerinde ýaşamaly diýen düşünjäni bizde döretjek bolýar. Beýle bolmaz ahyryn. Biziň ene topragymyz, biziň halkymyz gaty kyn ýagdaýda. Biz öz-özümiz Aýaga galmasak bize gelip kömek etjek adam ýok. Şoňa düşüniň watandaşlar. Gowulaşarlaý wagt gelende gowulaşyp gider diýen düşünjeleriňizi aýyryň. Biz gowulaşyp garaşýançak biziň Türkmenistandan derek galmaýar. Her kim başyny çaran ýerinde gezse ýurt daşynda. Bundan ýagdaý bolmaz ahyryn. Sergezdançylyk çagalar enesini atasyny görübilenok, enesini görübilenok. Ol iň erbet zat ahyryn. Diri aýralyk diýlen zat bar. We çagalarymyzy göresimiz gelýär, maşgalamyzy göresimiz, enelerimizi, atalarymyzy göresimiz gelýär. Ýollary ýapan bolup, goýbermediksirän bolup bizleri. Tä çekinýärler, halk indi oýandy, öňküler ýaly düşünjesi ýok. Elbetde biziň hemmämiz goşulyp bilemzok şu wagt. Ýöne azajyk bölegem bolsa, şol bir şol azajyk bölekden gorkup edýän hereketlerine serediň, haçanda biziň hemmämiz aýaga galsak, biziň öňümizde durjak adam ýok. Ine biz şu derýa ýaly öňümizde durup görsünler. Böwüp, böwsüp, ýaryp geçip gideris. Ýolam bu gün ýaparlar, ertir ýaparlar, bir gün ýaparlar, ahyr bir gün açmaly bolar. Açmasalar hem açyp gireris inşallah. Watandaşlar geliň halkyň sesini goldaň. Abuna boluň, laýk goýuň, komment ýazyň, gyrada durmaň. O bize bir gün Türkmenistan gowy bolup aýaga galandan soň Türkmenistan gowulaşandan soň eliňe baýdak alyp çykanam borsuň sen. Ýok. O mahalam gerek sen. Ýöne edil häzir sen gerek watanyňa, ene topragyňa.